Gepleýän Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 1948-nji ýylyň 10-njy dekabryna ähli adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny öpçün edýän Adam hukuklarynyň ähli jarnamasyny kabul etdi. Milletler Guramasynyň şol wagtky 58 agzasynyň 48-si jarnamanyň kabul edilmegini goldap ses berdi. 8 agza ses bermekden saklandy, 2 agza ses berişige gatnaşmady. Şeýle hiç bir agza döwlet bu jarnamanyň garşysyna ses bermedi. Dünýäde ikinji jahan uruşunyň tamamlanmagynyň ýa-da halkara parahatçylygyny gorap saklamagy, halklaryň arasyna dostlukly gatnaşyklary ýola goýmagy hem-de ýurtlaryň arasyna medeni, ykdysady durmuş we ynsanperwer gatnaşyklary ösdürmäge ýardam berjek iri halkara guramasynyň esaslandyrylmagyna zerurlyk ýüze çykypdy. Şeýlelikde 1945-nji ýylyň 24-nji oktýabryna Birleşen Ştatlarda Birleşen Milletler Guramasy esaslandyryldy we öz işine başlady. Birleşen Milletler Guramasyna birinji jahan uruşunyň ýa-da esaslandyrylan Milletler Ligasynyň orun tutary hökmüne garaldy. 1946-njy ýylyň ýanwaryna Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary geňeşi esaslandyryldy. Gurama hayal etmän bütün ýer şaryna insan hukuklarynyň goraglylygyny öpçün etmäge gönükdirilen resmi namalaryň üstünde işläp başlady. Şolaryň hatyryna insan hukuklaryny goramaga gönükdirilen iň naýbaşy halkara resmi nama Adam hukuklarynyň ähli jarnamasy kabul edildi. Jarnama 30 maddadan ibaret bolup adamyň jynsyny, teniniň reňkini, dinini, dilini, syýasy garaýşlaryny, milletini, sosial gelip çykyşyny, emlak eýeçiligini ýa-da başga durumuna garamazdan hemmeler üçin insan mertebesine mahsus hukuklary we azatlyklary kepillendirýär. Jarnamanyň kabul edilmeginden bäri 75 ýyl geçdi. Käbir ýurtlarda adamyň ortaça ýaşyna barabar bolan 75 ýylyň dowamyny dünýäde ençeme ýetgeşiklikler we özgörüşler bolup geçdi. Bir döwür ýaranlyk güýçleriň esaslandyrylan Milletler Guramasyna aradan geçen ýyllaryň dowamyna täze döwletler goşuldy. Uruşlardan, pandemiýalardan, serhet üstü terror wehimlerinden, migrasiýa tolkunlaryndan, käbir sebäplerden millet para düşünjeleriň mewjudlygynyň, jins paralyk ýaly insan mertebesini kemsitici meýillerden we başga-da bir näçe halkara howplardan ýezir çeken ýer şary Birleşen Milletler Guramasynyň esaslandyrylmagy bilen düýbi tutulan dünýä tertibini agyr synaga salýar. Dünýä türkmenleriniň nowatdaky sany 10-njy dekabr halkara adam hukuklary gününe bagşlanýar. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan ýazyjy we synçy Hudaýberdi Haly gatnaşýar. Hudaýberdi gepleşigimiziň giriş bölümine belleşimi diýaly 10-njy dekabrda adam hukuklarynyň ähli jarnamasynyň kabul edilmegine göni 75 ýyl dolýar. Birinjilik bilen söhbetdeşigimiziň başyna 1948-nji ýylda dünýäde adam hukuklarynyň ähli jarnamasynyň kabul edilmegine getiren şertler, ýagdaýlar, sebäpler barada gurrun beripler misiniz? Belşimi diýaly bu resmi nama ikinji jahan uruşunyň tamamlanmagynyň 2 ýyl töwereg soň kabul edildi. İnsan hukuklary umuman başga bir adamy, başga bir yerden bolan ýa-da başga bir dini ynanjy uýan adamy özüň ýaly saýmak meselesi iň möhüm, iň bir zerur siýasatyň biri. Egerde şol düzgün ýöremese, onda beýlik siýasatlar barada gurrun edip bolanok. Ýöne ýagdaý hakykatdan hem agyrdy. Meselem Kut Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny alsak, ol ýerde jynsparalyk bardy. Ýagny Afrikadan bolanlar bir ulugda gitmeli aklar, beýleki ulugda gitmeli garaz aklar bilen garalaryň arasynda tapawut goýulýardy. Ýöne geçen ikinji jahan uruşy ýyllaryna şol aklar hem garalar düşmana garşy bilelikde söwüşdiler. Edil aklar ýaly garalarym hakykat uğruna, adalet uğruna can verdiler. Ne şol hakykaty boyun almak gerek. Egerde biz öz tarihimize bärki ýurtlara gelsek, meselem Angliýada Birmingham şäheri var. Şol şähere Afrikadan bolan gullary getirýär ekenler. Olary gara odun diýilýär eken. Ýa-da Orsiýetal görsek. Orsiýetde tatarlar barıp Ivan Groznyň döwründen bäri Orsiýetiň düzüminde ýaşap gelýärler. Şoň bilen birlikde Orsiýetiň içerki işlerine, uruşlara gatnaşýarlar, watan goraýarlar. Ýöne şol tatarlara, musulmanlara bolan garaýyş başgaçadyr.
Häzirki Moskwada Mir prospektinde yerleşen ilkinji mescit gaty giç guruldy. Şol ýagdaýlar hasaby alnandan soň Tatarlaryň, musulmanlaryň, Ruslar deňi uruşýanlygy, şolar deňi watan goraýanlygy göz öňünde tutulandan soň şol mescidi gurmagy mümkinçilik berildi. Egerde biz uruşsuz ýöne adaty ýagdaýy alsak, onda da jemgyýetde ören köp bölünüşik bar. Meselem Araplarda 20 goloy gatlyk bar, kabileler bar. Şol gatlyklaryň başarsa biri bilen gatnaşjak däller. Biri beýleksine gyz berjek däl, beýleki biri de ol taýpadan öýlenjek däl. Şeýle ýagdaý dünýäniň bir aram halky hasap edilýän hindileriň arasynda da bar. Şoň üçin insan hakları meselesi, insan haklarını gorumak meselesi dünyanın en uly, en mühim siyasatlarının biri bolup durýar. Şonuň üçin şu jarnama tüýs wagtyny, öz wagtyny kabul edildi. Indi jarnamanyň mazmuny barada görüňetsek, jarnamada 30 madda bar. Birinji maddada şeýle diýilýär: ähli adamlar mertebesi we hukuklary babatyna azat we deň bolup dogulýar. Olary aň we wujdan berilen we olar biri babatyna dogunluk ruhuny hereket etmeli. Resminamanyň ähli maddalary adamyň ýaşamagy bilen hukugyny, azatlyklaryny, şahsy eldigirmesizligini, adamyň gulçulukda ýa-da tabinlikde saklanylmaly däldigini, hiç kimin gynamaları ýa-da rehimsiz adam kärçiliksiz çemeleşmeleri sezewar edilip bilinmejekdigini, kanunyň öňündäki deňligi we beýleki azatlyklaryny gytaýar. Bu aýdylýanlaryň bary möhüm hem zerur. Şoň bilen birlikde şu aýdylýanlary beýleki ýurtlar häzirki döwürde kabul edýärler. Her bir ýurt Birleşik Milletler Guramasyna agza bolan dünýäniň tas 200 goloy döwleti insan haklaryny goraýandyklaryny, şol jarnama eýerýändiklaryny aýdýarlar. Ýöne hakykat ýüzünde bu beýle däl. Meselem Türkmenistanyň Jenaýat kodeksini alyp görsek, şol ýerde prezidenti goramak barada, prezidentiň şahsiýetini syýlamak, hormatlamak barada 17 sany madda bar. Ýöne näme üçin ol beýlik adamlardan aýratyn bolmaly. Meselem Çekiýa döwleti gurulanyna, häzirki Çekiýa döwleti esaslandyrylanyna 1990-njy ýylyň başynda Çekiýanyň ilkinji prezidenti Václav Havel prezident üçin aýratyn maddanyň gerek däldigini aýtdy. Şonuň üçin şoňa laýyklykda da Çekiýanyň Jenaýat kodeksinde prezidenti goraýan aýratyn madda ýok. Emma şol Türkmenistanda bar. Onsoň bir adamyň hukugyny artdyrjak bolsaň, onda beýleki bir adamyň hukuklaryny gysgaltmaly bolýar, kemmeli bolýar. Yine şu meselelere yerlerde yeterlik ünüs berilmeýär. Bu resminama megerem Birleşen Milletler Guramasynyň agzalarynyň üstüne edil halkara konwensiýalaryna akyar borçnamalary ýüklemeýär. Ýöne şonu da Milletler Guramasyna agza bolan döwletler insan mertebesiniň hormatlanylmagy babatyna, adam hukuklaryny gorumak babatyna öz-özlerinden borçlanýar. Jarnama halkara jemgyýetçiligi tarapyndan uly goldaw tapýar. Ýöne dünýäniň häzirki şertlerini adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasyna aýdylýan hukuklaryň ençemesi köplenç hökümranlary tarapyndan, döwlet aparatlary tarapyndan basgylanyar. Şu ýagdaýa nähil düşünmeli? Şol siýasatyň düzgünlüğine laýyklykda, şol ýurduň düzgünlüğine laýyklykda, meselem Şwetsiýany alyp görsek, şol ýerde ýaşan hem ömrüniň ahyrky bölegini geçiren Şahir Şirali şeýle ýazypdy. Haýwan adam deňinni, adam Hudaý deňinni boýnuny sallap duran ýok, padşanyň öňünde diýär. Häzir dünýäde diňe bir adam hukuklary däl, eýsem çağalaryň hak hukuky barada aýratyn görüş barýar. Ol aýratyn madda boýunça esaslandyrylýar. Şeýle de aýallara garşy zorluklar, maşgaladaky zorluk, jemgyýetdäki zorluk barada ençeme işler alınıp barylýar. Şoň bilen birlikde häzir dünýäde haýwanlary gorumak barada hereket barýar. Diňe bir adam däl, haýwanlary da goraýarlar. Ol şol ýurduň alyp barýan siýasatyna bagly. Her bir ýurduň öz siýasatyna bagly. Onu aýrylykda seretmek gerek. Umumy nazar bilen seretip bolanok. Kä halatlarda insan hukuklary boýunça halkara mehanizmlaryň diňe günwatar ýurtlary tarapyndan öňe sürilýän gurallar toplumy ýaly pikirleriň öňe sürilýän halatlaryna duş gelýär. Hakykatdan adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasyna talaplaryň, ýagny adam hukuklarynyň kemsizilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň awtoritar ýurtlarda has köp duş gelýänligi äşkar ýaly bolup görünýär. Siziň pikiриňizçe adam hukuklary we azatlyklary boýunça BMG Birleşen Milletler Guramasynyň agza döwletleriň öz üstüne alan borçlary halkara jemgyýetçiligini modadan gaçýarmy?
ol modadan kaçanok. Ýöne onu güýçsiz edýärler. Hamala diýersiň dil ýüzünde şu zatlar bar, kanun yüzünde şu zatlar bar diýilýär, aslında bolsa ol yok. Meselem ombudsman, yani adaletçi wezipesi var. Ol Türkmenistanda da döredildi. Edil garaşdyrlygyň başga ýerlerinde bolmasa da ahir soňy döredildi. Ýöne ol işlänok. Şoň bilen birlikde beýleki aýallar komiteti de var, çağalar gorumak meseleleri de var. Ýöne şol komitetler işlemýärler. Ýöne şu insan hukuklary barada halkara jarnamanyň bir mühim tarapy ol şol ýurtlara buyruk berip bilenok. Ol diňe teklip edýär, diňe şeýle dilende gowy boljakdygyny aýdýar. Şu ýagdaýda şol ýurduň parahat ösüp biljekdigini, öz içinde parahatçylygy gorap biljekdigini öňe sürýärler. Onun artık Birleşen Milletler Guramasynyň täsir edici güýji ýok. Elbetde käbir syýasy basyşlar bar, käbir çäklendirmeler bar. Ýöne şol çäklendirmelerim ahirki netijede ýene de halkyň boýnuna düşýär. Meselem häzir Türkmenistanyň insan hukuklary kemsedilýär diýip nähilidir bir çäklendirme girsin, ol şol çäklendirmeni girýän adama däldi, eýsem halka ziyan edýär. Şoň üçin şu aýdylýan zatlaryň ählisi mühim ýöne diňe teklip edilýär, diňe öňe sürilýär. Onun artık onun bir buyurucu, ýerine ýetiriji güýji ýok. Tehnologiýa dünýäsindäki ötüşler adam hukuklarynyň ýagdaýyna şahsy durmuşyň elde girmesligine nähili täsir edýär. Çökmüne siziň pikiriňizçe täze ötüşler adamy köp sanly azatlyklardan azat şertlere tarap alyp barýarmy? Meselem tehnologiýanyň üstünden adaty adamlary ýazarlamak, olara gödäwçilik etmek, köçelerdäki kameralaryň üstünden adamlary ýazarlamak aňsatlaşyp barýar. Elbetde hökümranlar şeýle çäreleri köplenç tertip düzgün tagalarlar bilen düşündirýär. Benim pikirimçe tehnologiýa insan hukuklaryny çäklendirenok. Golaýda men Monte Carlo'da bolup gördüm. Ol bir Fransiýa bilen Italiýanyň arasyndaky kiçijik ýurt. Şol ýurduň tutuş durky kameranyň nazaranyň astynda. Ýagny ähli ýerde kamera işleýär. Şoňa laýyklykda şol ýurtda ogurluk ýok. Şoň bilen birlikde polisiýe de gözüň düşenok. Ähli zat tertipli awtologlar öz wagtynda gatnap dur, ne şeýle bir düzgünler bar. Şonuň üçin tehnologiýa insan hukuklaryny kemsedýär diýip bolmaz diýip saklayan. İkinci bir tarapdan tehnologiýa informasiýa çeşmesi. Ol adamzada informasiýa berýär. Häzir meselem Türkmenistanyň şertlerini alsak, Türkmenistanyň öň Sowetler döwründe meselem aýdaly başga ýerlerde çykýan, Moskwada çykýan neşirleri abuna ýazylyp, şonu öz öýüňe alyp bolýardy. Şol gazetleri, jurnallary. Häzir şol mümkinçilikleri ýok. Şoňa derek internet bar. İnternet arkaly sen dünýäniň islendik maglumatyny alyp bilýän, öwrenip bilýän, onu öz peýdaň üçin ulanyp bilýän. Ine internetiň şeýle taraplary bar. Elbetde ol köçelerdäki barlyklar, adamlaryň ýazarlanmagy, ol kanuny laýyklyk däl. Ol bir şahsiýeti kemsitmek, ol bir şahsiýetiň erkinligini elinden almak. Ýöne durmuşda iň esasy zat, iň mühim zat şol erkinlik. Şol erkinlik bolmasa onu adam ömrü gysgalýar. Diňe bir adam däl, hatda haýwanyň ömrü gysgalýar, erkinlik bolmasa. Ine şol şertde düşünmek gerek. Türkmenistanaky adam hukuklarynyň ýagdaýy barada kelam agydy gurrun etsek, Hudaý berdi halkara hazawatlardy, insan hukuklaryny goraýjy halkara goramalynyň hazawatlaryna da ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň hökümeti insan hukuklaryny baskılamakda tanqid edilýär. Gepleşiň temasynyň hatyrasynda Türkmenistanaky ýagdaýlary da diýip geçdik. Siz adam hukuklarynyň Türkmenistanaky ýagdaýy barada haýsy ýagdaýlary üns çekmek isleýäňiz? Elbette şol senin çykyşyň başyna aýdyşyň ýaly insan hukuklary baradaky deklarasiýa 30 punktdan ibaret. Ýöne Türkmenistan üçin elbette olaryň 30-syny berja etmek mümkin däl. Ýöne Türkmenistan üçin owly bilen söz azatlygy gerekli tädip saklayan türkmenleri, türkmen halkyna söz azatlygy gerek. Egerde söz azatlygy bolsa, onda olar bir näçe meseleleri çözüp bilerdi, näçe yaramaz şertlerin öňüne alyp bilerdi. İkinji bir bizim milletimize iň zerur zatlaryň biri köpçülikliğin üýşülmegine ruhsat berilmegi. Ýagny milletin jemlenmäge hukugynyň bolmagy. Egerde millet jemlenip bilse, öz dert aladasyny aýdyp bilerdi, öz meselesini öňe çykaryp bilerdi. Meniň pikirimçe, şol 30 maddanyň arasynda iň mühimi Türkmenistana gereklisi söz azatlygy bilen milletin jemlenmäge bolan hukugy.